Mihman otodaki o köyünü halçağın değil mi? O tördaki yazılan halçağa gelsen o. Vah doğraydı ya. Yönün kayınma ne edip aytacağım? Ne aytma? Aydar, ayır der. Benim diyeyim deyip bilmeniyordum. Ecen atı olur mu kediye? Ecem nemeden atı görmür. Enemin ilesinden alın halçağın şeyin bağrına basıp görmür mü? Ayır der. Tede çaya gelsen ok der. Özün aytar ne bilmesen. Vay, o cahaya göçüp gelen günümüz bu halin ornu tördüdür deyip töre yap koy da. Ayır diyeyim belkeni. Tede çaya gelsen ok diyeyim belkeni. Başka vakta adama gedeklerim ok der. Kadimen ecen geliyor. Şu körü hal tede cahaya gelişen ok deydi özün aytay. Aydar, ne aytma? Gel Aydar. Ona näme men unakarmy? Inne bar unar men oyjoklarını bilýäna. Men gunakarmy şoňa? Öyle şehirden yürüp gidip dur. Sağman yedim benim değil. Bu suratı kaçalas biçtim. Yanaklı yine değil. Aşkana da bir naklı. Geçiptir mi? Tuğurdur ulan. Geçiptir. Hani? Uy! Meydanca geldi mi? Geldi mihmanat oldu. O bece geldim. Men derde mihmanat oldu. Gatı meydanca. Sen näme işläp oturdun oglanjyk? Näme boldy? Bire, o gaharyn getiripdir sen. Diýme onu sen ula adamlar bilen gülleşen okda. Näme men bileşini etdimmi? Yer bolýa. Bilişini etmeýärligiň men ozalym bilýän. Sen näme men tanaýaňynmy? Ýok, tanamok. Onu näme beýdýän bolýaňyz? Men edýän işlemi hemmesi şoksuz. Be. O näme şowsuzlyk? Ay şoksuzlukda. Sen maňa şowsuzlygyňlarda gurrun berersiň gerek. Belki men kömegiň diýer sana. Hay boljo, siz maňa kepter koşarsyňyzmy? O näme kepteri? Wah, baram şolardanla. Daý siz kepteri idetmeň nähil kynygyny bilýäňizmi? Ay, kıyınlar. Wah, onu da nähilkin. Inha men 4 tane kepterim var. Geçen dinç günü Serdar'dan yine ikisini aldım. Ay, tuğulömü. Serdar'ın kepterisi tüz, bizzat kepter kene. Nime, Serdar kepterlerinin bir zatdygyny aýtmady mı? Yok, ol satacak olan men kepterlem dünyada birincidir dedi. Men satacağım da öyle soran son berayın dedi. Daý men olaryň ne ketege daşlap gitmeli bolýar. Serdar'ın ketene kaçıp gitýärler. Bizzat kepterler gerek. Bizzat. Bilýän daý, hemme şoň kepterlerinden. Merdancan, bugün sen yüzün bir hil tark görmeýäli. Ya menden bir zat bilýäňizmi, he? Zat dileme näme işledin? Yönü. Ýöneňiz näme? Bir zat diýjek bolsaňyz, aýdyň da, bolşuňyz edi çağan ýaly. Ece. Nemelay? Näme? Ece şu hal var ya. Yine de şu halçanı niye? Ece, şu halini ayrılı. Bir canım men gollaya. Hal katı könü. Boğuzu cahaya düşemenin koy. Beni odan zaya dine tele hal yazıyor. Näme diýdiň oglum? Şu halinimi. Toğru, sizin diýen gurrunluňyzy, gulaňyz bir eşdýärmi? Heýde şu halini aýryp zyňyp bolmy. Heýde düzüp bolmy. Mene şu halini tördelim onamak o. Onun dura vap yazım olo. Döwre göre ýaşajak bolmaly. Görmeň diýänini. Döwür näme? Köýne haliňyzy aýryňdadyň diýen. Onsoň sen aýt. Bu köýnejek halini nere aýyrmakçy? Oy enesi, bu halin zıngmar. Bular yal gadim hallary gymmat bahadan satyp bolýar. Ay goya. Doğrudan satıp bolýar diýdiň bircan. Ay yok. Ondan git bolma. Köýne hal kime gerek? Maňa gerek han ogul. Maňa.
köynesi bolmadyň täzesi bolmaz diýipdirler. Ececan, sen bir daha düş. Ne täzecan? Ählamatlıklar var. Şeýle bolsa, şu köýnü hal sana näme gerek ha? Näme gerek? İslen haliňe alyp bolýar. İslen haliňe alyp berýär. Gönlüş haliňe aýrylyjy. Haly şüleýden çykyp hiç ýerigem gitmek hany ol. Dünýäde men gymmatly zadyma şu haly, beýle hallar bagdardanam tapmasyň ogul. Wah enesi. Bazarda yok bolan soň şular ýaly hallar gymmat ýetýär. Daşar ýurtlar bular ýaly hallar gymmat bahadan alýarlar. Ana, Ece, eşitdiňmi? Eger daşary ýurtlar gyzyklanýan bolsa, diýmek bu köýnü hallar gymmat geçýän bolmaly. Beýle gymmat halyna bar. Pikirler oturmak näme gerek Ece? Satyly. Şu hal satylmaz. Näme gymmatly hadyna satylýanmydyr? Jan oglum, beýdip nefsiňizi öňe goýberme. Nefis öňe geçdi, nowtaly narsyň oglum. Bu bir ýöneköy halle. Bu haly gudrat ahry. Sen şoňa düşün oglum. Altyjagym Maraljan maňa. Ene, şu halyny maňa ýadygarlyk ber diýipdi. Howenesi. Erteberün daşar ýurtdan okuny tamamlap gelmedi. Men Maraljan'a garaşy götür. Maraljan geler bolýan halyny men şoňa berjek. Onun bu halyny nämesi özü bilir. Altyjagym bu halyň syryny sizden has köprek dinlepdi. Wagt bilseňiz, bu haly mukaddeslikdir. Mukaddesligem elme dama gorulup gelýändir. Siz şonu bilin. Şoňa düşünjek bolun. On oranda. Hiç neyin değil öde. Ne görem da men kurna da. Da indi men şu kepterlerimi sataymasam boljak. Döwlün penjireň eýesi hiç tat diýmedimi? Ol öýünde ýok eken. Sen onu nereden bilýän? Özüm bardım. Da belkisi onu tanaýansyňyz. Be. Bu döwlün penjire men penjireme. Öde bir hiri boldy. Men bu olanjy döwlün penjire meňe diýip aýtmaýyn. Şeýrede çağa özüni günäkär taýyp otyr. Esasat çağan ak ýüregi bar ekeni. He, hobola. O men goňşym. Görnä hilkidirlik. Da ya ol köçede adammy? Ay bilmedim. Ay yok, höçet tädirler. Da aýtsaňyzdan ol haçan işden elýär. Men ona näme diýsem ka? Da men aýnasyny tölen üçin bilen aýtjam. Sen onça pul nirden alýan? Da 2 manat ýeten okmy? Häli ejemden aldım. Bolmasa ýene kakymdan alaýar. Bileňmi näme? Ýoksa da sen adym näme? Rıskal. Artgaljan. Sen häzir arkaň öýüňe gaýt. Bolýarmy? Penjireň eýesi bilen men özüm gürleşäýärim. Bolýarmy? Da özüm barmasam bolmaz a. Yok, sen arkaň gidiber. Men özüm gürleşerim. Bolýarmy? Da atalykda boldy. Bolýarmy? Bolýa. Hökman. Ol düşünür. Enemin enesinden galan ýadygarlyk halçany satmaly ýerlermi? Hi onamyr. Satyp bolmy diýsene. O ýöne ne edip düşünürjek? Düşünmeseler ne edip düşünürjek? Ertir. Altyjagymyň gelmeli günler. Hani gelsin wakaly. Maraljanym maňa düşünür. Ol enesiniň ağlap duran ýüreğine diň salar. Kaydım näme daşar oýnamagydy? Suratyňy güýmen oturma, bar bir sal daşarda oýnap gel. Howa da oý. Ýökedim. O näçe ýökedim? Hanjy olaryň leýli wagty nerede? Olar men bilen oýnanaklar. Näçe dolar oýnady? Näme sen olar göwünde diýdin? Ýok, olar men göwünde diýdiler. Näme diýdin? Diýdiler, köpüň diýdiler. Belki sen özüňi unutup bir zat diýensiň. Men olary hiç adam diýe bak. Diýmek, olara elbet senem gowşeýdimi? Bilema, barda deleli günahkar. Oň bilen oýnamadyk bar men garşyma goýdy. Oň bagty beren ököz oýnasýdy. Men görýärler. Şu wagtda seni ýük bolmaz, bugun gün sen olary ýük bolaýdymy? Ýok edim. Buningden bahana bolmaz. Günä sen özüň dedi. Han güningden gel? Ýok, men de.
Beýle bolsa, Leyli bilen Bahtı bilen gurlaşa gorayı. Bu näkarın kimdigini biler. Men garaşasın bilene olar erbet. Ne yaptı? Havrını oturmadın. Hudağa şükür. Sağlık mıdır hemme? Size umut ne? Ulu kiçi hemme yayrovlu. Umut. Ay öyle Ha, mor. yetmiyorsun. Ama şükür dayı. Ay benim şehre bir iş filan üstümde. Gel ayt bu kudadanım çağalırdan ama havart söyleyip aylanaydım. Umutsun hudağa umutsun oturayım. Anne Cemal hudağa da boğulmayın. Hava şükür dayı. Oğlum köp talama etti. Ay anne Cemal'im ne mi? Sol anne Cemal. Lan bile turyanın mallara diye aktıkla bilen çok orada görünür hava. Doğrudur. Evet sağlıklarını çıktı. Hudağa şükür umut. Boğuy. Ölme derler hudağa. Bor, havunu. Kanka çay içiyordu. He, bor idim, bor. İç otur. Bor idim. Bu da senin mevr. Hem vardı bu hava aylanayman vardı olayım. Hem bir. Yaramazak da olayım. Ay kavruğum budu. Bir tappa. Umut. Böyle Ay neymi avtıklar bilen güymenip ova da var bilen ok. Elim degen ok. Budu. ne bu da diyene? Yok da bir Maracan Haythur'dan okudu Türkiye'ye dedim. Evet bu da. Uy. Budu. Sen bana bir gat deydin mi? Evet bu da. Görüyen olayım. Sen bir aladın cüğüne var. Bir vurun dinle otursun bilen. İyilik olsun da. Eğilik budu. Hemme gat gülüyari. Yeray senin neyme binçalı ki? Ya bir zamanla bur. Yoklu budu. Hemme gat gülü. Yerimden radi durun budu. Her neyme diye muda. Bir durmuş kayan gördüm. Derdin paylaştığım yükün yemiyor. O dağını binçalı eden da bilen bir park koymalı. Anayt neyem mi? Be. Aydaysam makam. Ya gudani bimada edermikem. Aydayımla. Gudu goğa adam. O bana düşüner. Ah canudu. Sizin radi dursun. Yönük etip bu yaşlar yaşlı ediydi. Ödün külörünü dikilcek kurttuğurlar da. Hani dile geldi bile geldi. Anayt bu da neyem mi? Gudu bu son kunlar oğlumun bilen gelinimin zınları bu törde yazılan hala düşüptürler. O ne hemen hati? Enemin enesinden kalan bir köyünücü halim vardı men. Ecem örülü. Onu bana yadigarlık verip ayak saklığın kıydım deyip tapsırıptı bana. Menim şu dövrden beri şu halini ayak saklap yördüm. Köyünülse de doğurda attı bu da. He. Oğlum bilen gelinim şu hali köyünülüktür. Satırlıya. Tüyada caya gelsen ok diye. Yer onun ömrü gep bu. Onuna gep bulma. Yer adam olur ne bi? O halin sana yadigarlık verilerini bilen aklar mı ne? Bak biliyorlarlı budu. Ben düşünürüm ayttım. Miras kalan halini ayak saklamalıyım ben düşünürüm. Hüynesi olmadım, teyzesi olmadım deyip aydıptırlar ha deyip neye çeydik düşünürüm ayttım. Düşünmeyen ne? Hem olur bu. Küçük çağa değil mi? Mene bu da olan boşuna ondan bakma. Eğer gerek olsa ben kıydım bile uğraşırdım. Yok budu, zat deyim. Teyze caya göçüp begenşi otuyorlu. Hali çünkü günlerine değmeyer oldu. Gerek yerine hayt demek medettir bu da. A belki yanlışlarını düşünürler. Kaytamıyorlarında şun yani kımmatlı halin bağırına buyurmalı olur. Men bunu verip koymam. Men kıyımı bekçe düşündürür. Görüyen mi olur özünün artıklar isteyen yanında. Hem de gül yerleyip neyme köynen harlamalı mı? Ulan bu borçlar men kaharımı getiriyor. Can budu, onun göğünlerine değme. Men halini maralcanı foğut verdim. Anha ne tip borsa gelir. On son maralcanın özü çedir. Yönemin yüreğime sığmaz olmaydaydım. Maralcanı veren odan halini on orupsun. Maralcan ol akıllığı. Maralcan o halini
gözüm göreceğin ayak takılacağını men onan yani. Men onan tek zat diýmeýin. Han bir soňuny görelim. Ýöne uda hali satılmadan hiç yer ayrılmadan şon bek bildin ýaşdy. Be. Bir ene yüreğinin zıtmani. Bu yaşlar haçanı öğrenip görgü. Kudağın hali ten. Olur olsa ene mamalardan miras halan halçan tatacak mısın? Hey. Kuda görgülü. Yadıgarlık deyip o halçanı ömrüne dene avatıyor. Bibican. Şu hal satılma dedi mi? Beh, geceme gep düşünürüp olacak galo. Var mı ne seninle? Vay, bu ne oğlanı? O ne ehil bu ne minne bolýamysyn? Toğ. Şu halini ecem yanına aytmak kokman mı? Kımma satılyan ne? A satıp bolsa satıp bolar diýerini. Ana eme zımjak mı onu? Bana aydayı ver sen şunu. Ol ejen halsy. Aýdy otyra soňut berilenni. On zaman bermejek bolsa, nirde aýdamda tapal diýor. Tapavduken, sen şonu da düşünün okmu? Yok, düşünemem. Muna Ferit, eğer sen bana aydan olsan, men ecemden başkaça uğraşırdım, başkaça. Başkaça nädip gürleşse? Aytman neymen, halini alıp giderdim. Oýa göre, heyim törüňde duran zady alyp gidibermek bolarmy? Asyl ejeme näme diýjek? Eceme mi? Eceme? O halini uydurma verdim derdim. Konum görüp gelen yok. Toğu, sene beterinden beterini etjek ekeni. Heydi ejeme alak bolarmy? Mene ýönüzün mana dözmen aýdaydım. Onsoňam, şo epi. Sen başladın, sen tapdın. Senin fikrinde yok değil ekene. Senin şu atlalaştın ha. Yönü satıp bol yani. Men bilem oktum. Ah, bilen olsam. Merdan, hakykatdan hem sen nefsiň öňe goýberipsiň. Aho, o köylü hali. Törün bedemeyecek oldu. O satıp pul eden o değil mi? Men seni eret sadı edeyim mi? He? Şu halini. Ne meslede? Men şunu satarım. Men neslimim? Ecem gönüdür. Göwneme senermi? Ejen görgüli, şu wagtym içine salyp dymy otyr. Dım otur dedin mi? Dımsa dibe koy. Dımmaklı radiyalının alameti. Pälimden gaý. Päl azman bira gelmez diýipdirler. Satsana. Ejen rady edipsa. Onsoňam o haly maraljana berildi. Ertir maraljana okuryp top gelmeli. Gaýrym, Owaja. sana hat getirdiler. Kim uğradıptır? Leyli. Näme diýip ýazypdyr? Şazordan, sen meni biterek yere maskalap, sınıftaky oglan gyzlara hat ýazmaňa beset. Eger besetmeseň, men sen yüzüň gaýdyp görmen. Gedemlen goý. Ýygyny oku. Eger düzelmesem, tozdan zat bana ejaňa aýdar. Diýmek, bar zady sen özüň günäkärde. Men häzir Leyliň ştat çagyryp, hemme zady antlar. Goý Leyliň özü bar zady gurrun bersin. Tuğulama Ejejan, şäherimiz ädiýsen gözelleşipdir. Howa gaýdym. Şäherimiz gün-günden gözelleşýär. Men şeýle döwletde ýaşaýanlygyma buýsanýan eje. Wah, şu täze jaýymyzyň özü näme degmeýe? Men şeýle jaýlarda ýaşarym diýip diň ardy edýärdim. Göreje,
Yürekde neden arzuun hasıl bolupdyr? Hova kıydım. Arzuma gayettim. Yöne kıydım. Kakın kimiz bir maslahat ettik. O näme maslahat ece? Sen onu oňlajak mı dämi? Onçasını bilmedim aydım. Biz inen halyny satmaly diýip karara geldik. Näme? Enemin halysyny satjak bolýaňyzmy? Enem o halyň satylmagyna nädip razylyk berdi ejejan? Ol ony ykbaly, geçmişi, geljegi hasaplaýada eje. Onsoňam ol sowgat berilen haly. Enemin enekinden ýadygärlik galan hala ol eje. Yok, enem o halyny satmaga harazy bolmaly. Bu ýerde başga bir sır bar. Näme ol eje aýsana? Wah, sır näme işlesin? Olar ýal hallar gymmat wagtdan geçýär. Onsoňam Ece, ödüňdäki hazyna hiç wagt satylmaýar. Ol aýalýa, goralýa Ece. Şoňa düşünäýsen Ece. o haly gat könülipdir. Oň ýerine täze hal alyp düşesek, gelişik bererä. Şeýlemece. Haly könülipdir diýsene. Ýok Ece. O haly hiç haçan könülmeýär. Sen ýalňyş pikir edýär. Ol hiç haçan gymmatyny ýitirmeýär. Ýöne bu zatlara enemin razy bolşuna hiç düşünüp bilmeýän. O nädip göwnetdiňiz Ece? Nädip enem dözýä beýle gymmatly halyny elden gidirmäne Ece? Gıydım köşeş. Gepim enen göwnümeýändigine. Ol asla razydy. Onsoňam o halyny enem maňa sowgat etjek diýdi Ece. Howa gıydım. Halyny sana sowgat berdim diýe. Maraljan, gıydım. Sen çynyň etseň, enege şu halyny satman hökman göwnetip bilýär. Ýok Ece. Men onu etmen. Bu ýalňyş pikirmedi. Men gollaman. Kakama da şeý diýip düşündiräýin. Gıydım. Halyny şu öýden hiç ýere çykarjak däliydi diýip aýdaýyn. Şeýlemi? Diýmek, bul öýde inen ataň aýdylan diňlenjek däller. İklap saklap, ahyrynda eşjek gepimmi şu? Ece, menden dogry gepeşdiňiz. Men ýat ýerlerde ilm aldym. Daşary ýurtda okudum. Ýöne, men ýüregim her demde, her mintde watan watan diýip urandyr Ece. Men o ýerlerde özümiň türkmen gıydygyma buýsanyp ýaşadym Ece. Öz milliligime gowanyp ýaşadym Ejejan. Näme üçindigini bilýärmi? Sebäbi men ganymda türkmen gana aýlanýar Ece. Onsoň hey öz gymmatly hadynamy ýat ýerlere satarmy Ece? Ýok Ece. Menden gaty görme. Ýöne bu haly satylmaz. Onu gıydım. Bu söz sen iň soňky gelen netijeňde. How Ece. Iň soňky netijem. Enem bilenem häzir bir özüm gurlaşar. Biz şu halyň gymmatyny dogrudyrum düşünmeýän olaýmaýdy. Düşünmedi, düşünýäs de bolýar. Ýöneş nefsimize ösüräý köýdi. Ýoksam şu haly ýer tutanma näme diýsen, bolsa bolup geçdim köni. Onsoň senden boldy. Mene sesim çykarmaýardym. Aho. Men bu halyň gymmatyny bardyň näme? Köne bolansoň näme üçin düşäp oturmak diýdim mene. Sen onu gymmat satyp bolýan onu aýtdym. Merda. Endi ökünümizin peýdasy ýok. Ejem bilen gıydım bu meseleni çözürler. Biz ýöne göwnüne degen barly. Bolmasa barıp üçünçi soraýar. Mine galam. Haldy gurungan şeýle. Menem saňa maýny tapyp aýdaryna diýip içimi hümledip oturdum. Innem näme? Sen geldin. Näme netije çykarsaň, şo da bolar bala. Enejan, haly satylmaz. Ýöne, mende başga bir teklip bar. Näme teklip? Bilýäňe ene, biziň gymmatly hadynamyza ha törmüz berýär. Ola haqqy. Ýöne ene, bu halyny näme üçin dünýä görmeliler? Her bir çitimini syýynlan adam bu halyny dokan ellerin gudratyna gowanmalyarmy? Görýäňe bala. Hır bizim öýe törmüdi bedäp duran haly bala.
Bu haly diňe törbe edemek üçin näl? Geçmişe gonmak üçin gerek enejan. Inni bu halyny Milli Muzeyimizde goýar. Milli muzeyimiz diýdiňmi balam? Hawa. Milli Muzeyimizin ardyly ýerine saklanar enejan. Bu halyny Milli Muzeýe tapşyrsak, dünýäň çar küncünden gelen mihmanlar bu halyny syňlap, 10 barmagyň hünärine aperin diýerler ene. Şonu menem oňlaýan gyýdym. Eje, Kakaň bilen men öz eden ýalňyşmyzy düşündik. Biz öz nefsimize hay diýmän tas gymmatly hazynamyzy elden gidiren ekenik. Milli Muzeyimizde halymyz dursa, itlen wagtymyz görüp bilýär enesi. Ýoksa da enesi goçuluk ýydy näzikden ýadygärlik diýip halyň aşagyna ýazyp moýýarlar. Şeýlemi? Ola has gowy. Sen gyýdym. Gowy pikir tapdyň. Garrenem bilenirdiň balam. Onu halymyz satylmaýata. Yok enejan, halymyz satylmaz. Indi bu haly Milli Muzeyimizin ardyly ýerini berer. Nesip bolsa, bu halyny öz elleriň bilen ýadygärlik diýip berersiň enejan. Şeyseniz, mene mincalar. Arkaynlıkta çayımı içelim. Hani gelin tenim. Neçe gündür fikir alata bilen. İyincalığım olmadı da balam.